Assalamu alaikum dostlar, doganlar. Bizim bugünkü öwrenjek aýdymyz köp oglanlar kommentariyada ýazypdyr. Bilýäňizmi, oglanlar gyýlar ardan boljakmyş diýilen aýdymyň akorduny görkezäý, kakuny görkezäý diýip. Görkezeýin, ýöne göräýme aňsat ýalyr, bolun aňsada däller. Eger täzerek başlap ýören bolsaňa bir wada men maslahat berem, muny öwrenmäni. Eger kakularny bir owadan aljak diýseňiz, ene şeyler ilk kakundan başlaýan bilaýdymyň. Tak bilaýdymyň kakuny şu ritm alýas. Gördün? Bilýäňizmi, oglanlar gyýlar ardan boljakmyş. Şeyler bunu almak üçin näme etmeliň kyn ýeri? Basam biz diňe bir kiriş alamyk, ýokarky baslary, akordlary wara göçüp durmaly bolýar. Aslynda gitarada barmaklar, her barmak bir kirişe niýetlenen, kirişlere aşakdan ýokarlygyna sanylýar diýdik. 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji, 6-njy kiriş. Ondan sonra 3 barmak, 5-nji kişi barmagymda bu zapas barmak diýen ýaly bolup durýar. Bu gataryet kullanýar, köplen sololarda kämahal kullanylýar. Ine iň birinji kirişe biziň 4-nji barmagymyz, 2-nji kirişe 3-nji barmak, 3-nji kirişe de 2-nji barmagymyz niýetlenenler. Ine şeýle. Basam barmak bolsa, ýokarky 3 sany kirişi, ýagny baslary oýnaýar, şoňa niýetlenen. Indi bilaýdyna aýym akordda, eger aýym akord tutmaly ýere gelse, onu 5-nji emem 6-njy kiriş alýar. Bas 5-nji 6-njy kiriş bolýar. Ine kakuň gidişi şeýlerek, ine 5-nji kiriş 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2. Muny näme alýar? 1 bas 2 diýende şu aşaky, birinji, ikinji, üçüncü kirişi biz deňini almaly. Ne şu 3 barmagymyz bilen 3 barmagymyzy ýyldyryp, ine şeýle alýar, çeňek ýaly. Ýagny muňa beýle alma usulyna terando diýilýär. 1 2. Indi muň kyn ýerem ýöne şeýle çekip goýmaly, çekenden zaman sesi biz tutmaly elimiziň şu ýeri bilen. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Munam hayal alan yerimizde şeýle tutýar. Ene ritm çaltlaşyp gidenne, onu oňa beýip ýetişip bilmeseňiz, onu şeýle kirişleri çekýär, çekibem reski ýygyna, çalt ýygyna goýmaly barmagymyzy. Ýa goýmasaga ses ýanglanýar, onu o ritm bollugy diýil bolýar. Aýym akordda basymyz 5-nji 6-njy kiriş bolýar. Onun garan bu mi major bolsa, mi major septa akord bolsa, ýagny e akord ýa-da d akord bolsa, re minor. Onu bizim basymyz ütköýär. Basymyz 3-nji, 4-nji, 5-nji kirişe geçýär basymyz. Aşaky 3 barmak şu kirişler alýar. Ine d-me geçmeli bolanmyzda, re minora da geçmeli bolanmyzda ine 1 2 1 2 1 2 1 2. Onun aýyma geçsek ýene de bas ütköýär. Bilýäňizmi, oglanlar gyýlar ardan boljakmyş, gyýlan özi oglanlary sawçy bolup barjakmyş, galyň nilen dertli sur. Kakuwa düşünükli boldy. Onun urwalmaly ýeri bolsa, gaýtalamada lä jan, gyýlar kakdyn lä jan. Mena onu urwalýar. Ne şeýle. O kynal birinji urýas, ikinjim pitik bilen aşar. Yine 1 2
kakı ýagdaýymyza şeýlerek. Indi bulaydyň akordlary näli? Ton ine ayım la minordan bilýäs. Aýdyň başyny has owadan aljak bolsaňyz, bas ine 5-nji kırışdan başlaýar, kakwa öwretdim ýa. Ayım tutup durýar, duran ýerimizde birinjimiz ayım. İkincide ine şu 5-nji barmak bilen 4-nji kırışyň, 5-nji kırışyň basýar 3-nji perdeden. Ine 1 2. Ondan şu ayım basyp duran ýerimizde şu barmagymyzy ýokary 5-nji kırışa geçirýär 2-nji perde. Ondan ýene de ayıma gelýärse basy 6-njy kırışdan alýar. Serediňmi? Men ýöne kakawym häzir size görüntüni şöýerden alyp durýan. Onuň üçin bolmaly, sine beýle bolmaly. Gördüňiz? Tak, ine birinji saparyna 1 2 3 bas 6-njy kırış 4. İkinci saparyna 1 2 3 bas ne 6-njy kırış däldi 3-nji kırış. Düşündiňiz? Aýdyň başynda şunu alyp bilseňiz has owadan bolar. Düşündükmi? Ine bärden aramyzda şeýle bolýar. Bilýäňizmi oglanlar, gyýlar ardan boljakmyş. Tak. Maňa düşünen bolsaňyz akorda başlaýar. Ýanky aýdymyň naçalasy bolýar, onu alandan soň aýdym başlanýar. Bilýäňizmi oglanlar, gyýlar ardan boljakmyş da akorda geçýär, mi major ýönümün sept akordy tutýar. Ine 5-nji barmagymyz bilen ine 3-nji perden 2-nji kırış tutýar 3-nji perdeden. Ine. Erediňmi? Bilýäňizmi oglanlar, gyýlar ardan boljakmyş. Diňe boljakmyş da şuna ýa. Ondan derrewem diýeme geçýär, re minor. Gyýlan özi oglanlara, ondan fa major F. Sağçı bolup barjakmyş da ýene akorda geçýär. Barjakmyş mundan ýöne ýanky sept akord del, bu barmak alamda arasy mi major boljakmyş. Diňläňizmi? Bilýäňizmi oglanlar, gyýlar ardan boljakmyş. Ine. Gyýlan özi oglanlara sağçı bolup barjakmyş. Niýene şo gaýtalanýar. Galyň meýlen däpde sur, tiz arada galjakmyş. Mundan ýöne ýanky mi majora geçemdi ogny, ine galyň meýlen däpde sur, tiz arada galjakmyş. Ine diýem. Ýene şunu durýar. Gyýlarymyz oglanlara da aýyma geçýär. Oglanlara ondan geçýär mi major. Masin bedep barjakmyş. Serediňmi? Bilýäňizmi oglanlar, gyýlar ardan boljakmyş. Gyýlan özi oglanlara sağçy bolup barjakmyş. Galyň niýlen däpde surty arada galjakmyş. Gyýlarymyz oglanlara masin bedep barjakmyş. Gyýlarymyz oglanlara masin bedep barjakmyş. Indi gaýtalama. Olam aýymny durýar. Le jan. Ine. Le 3-nji le janyna geçýär mi major. Le jan arasy mi major alýar. Ondan sept akordyna 5-nji barmagy goşýar.
üçüncü perde ikinci kırsa. Kıyılları kalksın, lelezan yine ayıma geliyor. Teredin? Lelezan, kıyılları kalksın, lelezan, kıyılları kalksın, lelezan. Yine aydımın akortları, kakuvları şeylere, udaşı olanlar üstünlük.